Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nabi sallallahu aleýhi we sellemiň 74-lenji kysmatynda karar tapdus. Elbetde bahsimiz Gazwaýy Handagyň barasynda te. Hazreti Barra razyýallahu taala anhu bir riwaýatda rawise, ýene bir riwaýatda Ibn Ishak rahmatullahi aleýhiden. Hazreti Ibn Ishak bolsa aýtýar ki, Hazreti Salmany Farsi razyýallahu taala anhunyň on neferi ki bile gazyp ýetiti handaga alyndan bir ketdeken daş çykdy. Indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň bul törtlenji mugjizesi Handak urşunda. Alyndan ketdeken daş çykdy. Hazreti Salmany Farsi we munuň hamkarlary her kança köşiş etdi, amma daşy alyp bilmediler. Ne daşy dubildiler, ne alyndan alybildiler, hulasa bolmady. Hazreti Salmany Farsi hemdiwarlary bilen meşwere etdiler, aýtdy ki, men Resulullah aleýhissalam ýanyna baraýyn, güzariş bereýin, elbetde bir ýol tapylar diýdi. Pygamberimiziň ýanyna gelip Hazreti Salman aýtdy, Ýa Resulallah, bizleriň şo hatkeşi edip beren on neferiň alymyzdan ketde daş çykdy. Daşy alal diýse, ho alnan ýok, ketde daş, maýda-da bolan ýok, göterdenem ýok. We eger gyşardyp ötel diýse bolsa, onda gyşyk boljak hatkeşiňiz nädeli? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şahsan özleri ýerlerinden turdular, ellerine küleň aldylar. Pygamberimiz handagyň içine girdi-de, owal defede Bismilla diýip, daşyň aýny fark serine urdy. Pygamberimiz aleýhissalam bir defe uranda daş mükemmel çyzyk atdy. Pygamberimiz Allahu Ekber diýdiler. Soň aýtdy ki, maňa Allah subhanahu we taala Şamyň feth bolmaklygyny görkezip oty. Allah Teala Şamyň feth bolmak kelidini, açaryny maňa berdi diýdi. Şi bilen men serzemini Şamyň ýaňky kasyrlaryny görüp otyryn, gözüme görünýär diýip Pygamberimiz ashabyna beşaret berdi. Ikilenji defe dubara Bismillah diýip urdy daşy, bu defe daş kamilen aýryldy, Allahu Ekber diýdi. Pygamberimiz aýtdy ki, Allah Teala maňa diýdi Iranyň, farsylaryň feth bolmaklyk açaryny nesip etdi diýdi. Men mana şu bilen Madainiň şol ak kasyrlary gözüme görnüp dur, men görüp otyryn diýdiler. Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň mugjizasy bul. Bul iki boldy. Üçlenji defe dubara ýaňky daşyň üstüne urdular, daş bölek-bölek boldy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýene aýtdy ki, Allahu ekber, Allah tebarek we teala Ýemeniň feth bolmaklygynyň kelidini, açaryny maňa berdi diýdi. Men şu bile diýdi Sananyň derwezelerini görüp otyryn diýdi. Sanaa derwezelerini görüp otyryn, Ýemeniň feth bolmak kelidini Allah maňa berdi diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şöý diýdiler. Ana soň ýaňky sahabeý kiram hemmesi Allahu ekber tekbir aýtdylar. Munafykynlar bar-te. Munafykynlar şu rakam ne haýyr iş etýär, ne edere goýýar. Munafykynlar aňyrda otyrdylar. Bular aýtdy ki, bilmeýän bu Muhammediň wepadarlary garny açlygy bilenem munça mesligi nirden alýar diýýär. Aňyrda aýdyşyp otyrlar. Garny aç, baza munça mes bular. Soň içinden biri aýtdy ki, baryp göreli näme gep bolduka? Tylla tapdymy bular ýa? Bardylar. Hezreti Omardan sorady biri, aýtdy ki, näme gep, ahwal ýagşymy? Hezreti Omar aýtdy ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Serzemini Iran, serzemini Ýemen, serzemini Şam, Allah Teala feth bolmaklygyň kelidini maňa berdi diýip beşaret berdiler diýdi. Ho, ýagşy eken diýdiler. Geldi-de hem diwarlarynyň ýanyna gürrüň berdi. Soň diýer, Reisi munafyky näme diýer? Muhammediň garny doýan ýok bir, ikilenji çaý jogap edere wagt tapamyz ýok, bul indi ketde-ketde imperatury serzeminleriň fethe bolmaklygyny wada berýär bizlere. Ajyp diýip, munafykynlar geplediler. Jibraýyl aleýhissalatu wessalam pygamberimize gelip aýtdy, Ýa Resulallah, munafykyn şö diýer. Ana hulasa, Resulullah sallallahu aleýhi weselleme Allah tebarek we teala fethi wada berente. Mana şul gazweý Handakdan soň hiç wakytda müşrikini Kureýş pygamberimize hamle etmek jüret etmedi, mundan beýaňa pygamberimiz aleýhissalatu wessalam olaryň üstlerine hamle etýär. Ana soň ashaby kiram gündiz bolsa handak gazýotylar, ertirden agşama çile, gije bolsa gelip Medinä hanawadasynyň ýanyna gelip ötürýotylar we kança nefer o ýerde galmalyty nobatyna. Küffary Kureýşiň leşgeri gelmezden owal pygamberimiz handagy gazyp boldular, tamam etdiler. Resulullah aleýhissalatu wessalam handagy gazandan soň tekmil bolansoň, takryban 3000 däne jeňju ashab bilen bardy handagyň alyna. Arkasynda Sala diýen dag, alynda bolsa Handak, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şo saf tutyp durdular. Müşrikini Kureýş aýdypdyk, 10 mün kemu-biş leşger geldi, 10 mün däne. Leşger geldiler, çünki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Medinede Abdullah ibni Ummu Maktumy janyşin edentiler we aýallary we maýdajyk oglanlary bolsa kaýsy bir kalaýy ki mustahkemti, aminti, aýallary o ýere intikal berdiler. We küffary Kureýş göwnüne geldi 10 mün nefer, 3000 nefere urup, ezip, geçip Medinä barar diýip göwnüne geldi-de. 1000, 2000, 3000 nefer birden hamle dik gelip Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň üstüne hüjüm etdiler. Amma allarynda gördü ketteken handak gazylgydy. Bäziler gelip handaga gaçdylar, bäziler durup galdylar. Çünki ta hala araplaryň içinde munýan zat rwaç däldi. Hala munýan uruşda handak gazylyp, hile edip bırakam işe araplar gören ýokdy, naşynasdylar. Hazreti Salmany Farsyň meşweresi bile boldy. Kuffary Kureýş Abu Sufýanyň farmandysy bilen gelýotu çapalaşyp atlaryny bökdürjek bolýar. Aty böki bilen ýok, handagyň içine gaçýarlar. Çykjak diýse çyky bilen ýok. Ana şödüp musulmanlar hyly tirendazlyk etdiler. Şödüp kafirler bäri ötüp bilmedi, muvaffak bolmady. Ana ondan soň bolsa iki tarafdan gerçi ruýa-ruý uruş bolan ýok. Handak uruşunda ruýa-ruý şemşirli uruşan ýoklar, amma tirendazlyk iki tarafdan boldy. 20 gün ýa ondan kemi biş, takriban tul tartdy, amma kafirler şikest iýo, bilkul şikest ki bulara şermawar, kamilen naumidlik şikest bulara gel galýar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.